Salam hormatly dinleyijiler, Karayş programına hoş geldiniz adamlar. Men bu gepleşiğimin adyny Sultan Asilwanyň ketel hakyna hakykat dep ýürüýte goýdum. Sebäbi Sultan Asilwanyň prezidente ýüzlenmesini aýtmagyna görä 2021-nji ýylda jurnalistlere niýetlenen özüniň münasip bolan halkara baýragyny almak üçin ol geçen ýylyň 20-nji noýabryna ýerden saat 9-da özü gyýdy hem güýük üç bolup Ženewa uçmaly ekenler. Emma şol gün ýerden 7-iň ýaryna Lukman esine giren howpsuzlyk işgärleri onuň üstüne dökülüp, onu zor bilen tiz kömek maşina ýükläp, çoğunlukda gaýratyn howply keseller keselhanasyna ýerleşdiripdirler. Hormatly dinleyijiler, şu taýda bir hakykat aýtmak gerek. Sultan Asilwanyň aýdyşy ýaly haýdyr bolan san howpsuzlyk işgärleri jemgyýetleri öňleşdirmek ýa-da onuň aýdyşy ýaly zäherlemek üçin alyp seher gurruňy ýok. Raýatlar bilen ýöne gepleşik etmek üçin çağıranlarına da howpsuzlyk işgärlerinden gepleşden ýanyndaky telefony ýa-da surat alýan, video düşürüp biläjek enjamlary ýürüýte bellenen ýerde goýup telefonsyz enjamsyz şolarlan gurulmaly. Emma Sultan Asilwany zäherlemäge baran howpsuzlyk işgärleri oňa telefony, surat alýan enjamlaryny berip näme diýelimi ka? Ya beýle bir sowat howpsuzlyk işgärleri onuň üstüne bardymy ka? Elbetde şu fakydyň özü, ýani onuň keserhanada özü suraty düşürip birinjiden onuň jemgyýetden öňleşdirmänden, ikinciden hem onuň elinden telefonlarynyň surat alýan enjamlarynyň alınmanlygyny görkezýär adamlar. Sebäbi şu tak baranlar hakykatdan hem lukmanlar, onuň howpsuzlyk işgärleri diýilme bolsa Sultan Asilwanyň mümkinliginden başga zat däl. Ýene bir bellecek adymy Sultan Asilwa meni zorluk bilen keselhana ýerleşdirdi diýerler. Emma diňe Türkmenistanda däl dünýäniň ähli döwletlerine eger bir raýat awr howply kesel bilen keselläň guman astyna alynsa, oňa döwletiň hasabyna medisina barlygyndan geçmek, eger barlygy netije kesel tasdiklerse onuň garşylygyna garamazdan bejermek kanun boýunça düzgünleşdirilen, hatda şo kanun halkara derejesinde hem ikrar edilýär. Bilşimiz ýa Sultan Asilwanyň şu uçmaly günden bir näçe gün öň öýüne gelen aýal adam agyr hala düşüp onu tir kömek bilen ilki merkeze gitdiler. O taýda derhal onuň keselini barlap aýratyn howply kesele ýeti üçin onu çoğunlukda keselhana ýerleşdiripdirler. Sultan Asilwa onuň bilen kontaktda bolan, Sultan Asilwa bilen gyýdy kontaktda bolan. Hatda Sultan Asilwa hormatly adamlar özüniň şo kesel agyr kesel bilen kesellärini çykyşynda gyýtaklaýan ýagdaýda boýun alýar. Näde? Olay diye, men maýa gyýdym diye, soňky 2 günde men bilen kontaktda bolmady. Olar näme bilýärmisin? Men bilen maýa kontaktda bolanyny diye. Emma hormatly Sultan Asilwa, seniň awr howply kesel bilen keselländen guman astyna alınıp saňa barlygdan geçmek teklip edilse de sen halkara gurulmalara arkaňy diýler. Ženewa şokduňa anam edip gyýdyň bilen magazina aýlanyp sowatlyk alyp ýörendiň. Seni daşyndan tanýar. Raýatlar bize tütenlen ýagdaýda şu derine öwrenmeli edip ýörkak gurrun berdiler. Elbetde hormatly adamlar, men Sultan Asilwanyň kesel hakyna hakykaty ýerlerine goýmak üçin onuň çykyşlaryny, durmuşdaky faktlary ýeke derledim. Ol hakda giňişleýin geljek gepleşmek hem dowam eder. Häzirçe sag bolun, salykda.